Ýönetim etrafyndaky Owa Medeniyet Öýünde Halk Saz Guralları Ansamblynyň ýolbaşçysy Gojanazar Bayramow. Owa Medeniyet Öýümizde ýaş sazandalary saza ýola urup durýar. Biziň owa ýaşaýjylarymyň hem ýaş mektep okuwçylary gelen öwçüňleri hewaslaryny kanagatlandyryp dutar saz gurallarynda saz aýdym öwredýär. Başlanyş sazlary urup durýar. Miras galan dutar saz guralyny ýaşlara öwredip ýetişdirýär. Ýetişdiren şagirdlerimizden halypa şagirtlik ýollaryna uly mümkinçilikler edip beren arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyň jany sag bolsun, belent başy aman bolsun, tutýan tutumly işleri rowat bolsun. Men Mar vilayatynyň ýönetim etrawynyň bagşylary öýüniň bagşysy Çaryar Ulu Ýakubow. Gurt Ýakubowyň ogly. Men özüm bagşylar maşgalatynda dogulymyz bäri diňe şu dutar bilen iş salyşyp bar görenmiz aýdym saz halipalar bilen oturlardy öýlemizde aýdym saz edilerdi. Goň owamyzda toýlar bolanda elmde ama bizem barıp şol ýaşlygymyzdan halipalaryň aýdym sazlaryny dinläp, höwes törep, şu aýdym saza girişip gitdik. Halipalyga çykanmyz soň özümiziň birden şagirdlerimiz bar, öz inim Akmurat Ýakubow bar. Ýene de başga da şagirdlerimiz bar. Bunun ýaş oglanlar, ýaş sadandalar, ýaş bagşylar biziň bagşylar öýümizde gurnak geçirip şu gurnaklarymyza gatnap aýdym sazlary bizden gelip sungotyň inçe sırlarynyň köp ýerlerini soraýarlar. Bizem şulara elimizden geldiginden kömek edip öwredýäs. Bunun bir ýaş bagşylarymyz gelipdir bagşylar öýümizde. Bulara da meniň kakam Gurt Ýakubowyň maňa beren bir nesihatynyň birini geçiresim gelýär. Halipa şagirdlik uğru bilen jahillik mewsimi bolýar. 14 ýaşdan 22 ýaş ortalykda ýanky fevral aýynyň 15-inden may aýynyň 15-ine çenli şu ýerde gaty gyýryp aýdym aýtmaň. Gaty derläp beýik aýdymlaryň aşakdan gyýrylýan ýerlerini, kyn ýerlerine barmaň diýerdi da. Şonuň üçin şol sesiňiziň siziň jahillik mewzumynda ýigit sesine geçýän döwri sesiňizi zaýalama we aýagly seretmeli wagtyňyzy şuny berki adyňyzda saklaň. Beýleki bir näçe şagirdlerimizden biziň döwletimizde geçirilen toy bayramlarymyzda, çärelerimizde çykyşlar edip halka hedil berýärler. Salyr saryk ýoly gaty ýerden köneden gelýän ýol ulu halipalar bolupdyr. Onu Kiçik Arly Soltanow, Ulu Arly İlemanow, ulu halipalar bolan onuň agasy Nowat Amanzahetow, onuň agasy Gurwan bagşy bir köne ýonky bagşylarymyz, onuň soň ödenýän Nowatow salyr saryk ýolyny. Gurt Ýakubow meniň kakam şu saryk ýoly ýöne şuňa bir sesine göre şonuň sesi şol saryk ýolunda belent ses bilen gaty gyryp aýtmaly bolan soň munda birazrak özüçe ütköşük bir destan ýolyny döredip öz ýolunça ýörepdir. Şonuň üçin sizem şu beýik belent aýdymlara aýtjak wagtyňyz türgünleşip barmaly şol sesleri. İlki pes aýdymdan barmaly. Oňa şu ýanky merdiwandan jaýa çykyşyňyz ýaly, şonu ýuwaş-ýuwaşdan beýik aýdyma barmalysyňyz. Elmide ama ilki garyýym aýdymdan başlamaly. Soň nowaý perde 5-nji perde düşmeli. Soň 7-nji perde, anan soň 10-njy, 11-nji kıyamet perdelere soň düşmeli. Şu zatlary elmde ama saklamaly. Bir gystagly bolanyňyzda onda näme bir pesrek aýdym bilen goýaýyn, ýani pesrek aýdym. Beýik aýdymlary aýtmana höwesliňiz ýaş oglan döwrümizde bizem şu höwes bolýardyk beýik aýdymlary aýtmana ýöne şu beýik aýdymlary bir wagda aýtmaň. Meniň kakam Türkmenistanyň atgazanan bagşysy Gurt Ýakubow şu salyr saryk ýoly bilen aýdypdyr ýaş oglan döwri. Ondan soň ýigdetçe ýaşyna ýetende bolyn şonuň şol özü sesi
meselesi boyunca muňa özüçe bir täze yol açmasa yürek hyjyw, güýçli aňardan arzu bolandan soň şeýle kitaplary okap, Tahir Ağa diýen bir daýysy bar eken, şunda bir sandyk kitap bar eken. Şol kitaplary, destanlary okap, öwrenip, ýa tutup, şulara ütgeşip bir şeňler döredip, özüçe salyr saryk ýoly ýöne her bir aýdymynda ütgeşip, öwüşgünler berip destanlaryň içindäki goşgularyny halka kıssasy bilen ýetiripdir. Kakamyzdan öwrenen destanlarymyzdan häzir bir parçasyny oglanlar size men aýdyp bereýin. Na kakam bagir şunu alap edip aýdardy. Muhammed Tanap Şahzada Muhammed destanında cemhurlar Şahzada Muhammed'i uyosu deynen Rab bilen koyup bağ içinde siz aram deyince alın biz bir av şikar edip gelelin. Ondan soň Medine'ye bile yürüyürmez deyip bilir, ava şikara deyip çıktılar. Bağ içinde kalan Zeyn-i Arab bilen Şahzada Muhammed güçüşüp giyice yarımdan geçen soň ey söýgülim bana bir sagatçık bir wagt ber. Nice wagtdan beri men uykusuz bana ruhsat bolsa bir sagat diýinji malaýyn deyip şöýerdi Zeyn-i Arab'yň diýdini ýastanyp Şahzada Muhammed şöýerdi bir söz diýdi. Neçe günler bolmaz mende param, neçe günler yoktur mende param. Söýgüli dildarım bir zaman oy, gireyin ucaňa alayın rahat, canan ediz yarım bir zaman oy. Sözleşiv meni ýagdaň eletdim, köp dalaşyň ruhsaryňy saraltdym, sadagaň bolaýyn beýle haretdim, Zeyn-i Arab ýarym bir zaman oy. Neçe günler çölden gelen sayıl meni, senin husn-u cemalyňy mayıl men, bir sagat uqymay azap qayıl men, söýgüli dildarym bir sagat goý. Alarsan zaynymny näbilenme qyýyp, Yerevşan ulpaňa gerden döküp, käbüz öldürsen gaşlaryny kakım, nereler hamayrym bir zaman oy. Aw nesime täwül unçadan mesleýin wey, toy tutana ak güllerden meslenim, köklüm aýdar ak bilen ýaftanam, ýadadım dildarym bir zaman oy. Şahzada bir görsem ýatar çağıdır, üstümizde döwran aşret bağıdır. Nesibet çeydalaşmamız ba kaderi, başlarına döneyin bir zaman oy. Zeyn-i Arab ýarym bir zaman oy, hangy söýgüli dildarym bir zaman oy.
Ha şunu ýaly edip Gurt Yakubow aydımlaryny, destanlaryny, kıssalarını şey aydardy. Menem hına size yaş oglanlara elimden geldiğinden şu yol gitmedi ýaly. Şu yol dowam etmek üçün size öwredýär. Halipa şägertlik ýoluny dowam etdirmäne mümkinçilik döredip beren üçün Mehriwan arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rowaç alsyn.